Frank adlı bu yigit beýlik tutsagları dogly däli ýagdaýyna getirdi. Iki hepde öň ol pul alış çalış nokudyny talymaty ýanyşypdy. Emma şol ýerde işleýän adam onuň eline euronyň ýokdugyny aýtdy. Hatda kaptaldaky dukana gitmegi maslahat berdi. Ol hem şol maslahata gulak asdy. Ýöne baryp ýetişen destine polisiýa hem şol wagt peýda boldy. Gaçyp barýan mahaly ol bir teatr gördi. Şol ýerde onuň iň halaýan multfilmi görkezilýärdi. Gaçýandygyny düýünden unutup, ol oturdu da filme tomaşa edip başladı. Çağalar ýaly gülüp özüni saklap bilmedi. Polisiýa gelip, onu bileklerine demir salıp alıp barýarlarynda da ol soňky bir näçe sekund filme seretmän goýup bilmedi. Onuň kameradaşlar däli dişiniň sebäbi bolsa, onuň hiç wagt durmaýan gepçiligi boldy. Gelenden başlap ol hiç kim bilen gyzyklanmayan hem bolsa durman gepleýärdi. Hatda soňa öz bilen gülleşip başlanda kameradaşı çydamady da oňa agdyny yapmagy buyurdy. Oldumjykdygyny söz berdi. Ýöne dersine ýene samraşyp başlady. Beýlek tusaglary ýam çydap bilmejek derejesine ýetipdiler. Ol bolsa üstetine birini onuň ýüzüniň ýary däl görnüşini aýny meňdiýändigini aýtdy. Şonda ol adam gakaryna çydaman oňa hüjüm etdi. Garagullar derrew gelip kapyny açdylar we ýeňjini gördüler.